Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar güneligi gepleşigimizi dowam etdirýäris. Mikrofon öňünde siz bilen men Sehra. Aşgabatdaky Aşgabat Agysu döwlet kärhanasynyň işgärleri mart aýynyň aýlygyny häziri bugüne çenli hem alyp bilmän gelýärler. Ýogsa işgärler döwlet kärhanasynyň ýolbaşçylarynyň hasap bölümine 50 manatdan pul tawşyrmaklary baradaky talaplaryny hem ýerine ýetirdiler. Azatlyk radiosu döwlet edaralarynyň işgärleriniň ulanan suwlary üçin tölew tölemegini talap etmek üçin tapylan öz bolşly usul hakynda 8 aprelde habar berdi. Hususan da Aşgabat Agysynyň ýolbaşçylary eger aýlyklaryny almak isleseler işgärleriniň ulanynan suw üçin 40 manatdan pul tölemeklerini talap etdiler. Adatlyň habarçysy 13 aprelde işgärleriň talap edilýän möçürdäki pulu tölendiklerini emma aýlyklarynyň şindi hem berilmeýändigini habar berdi. Aşgabat Agysynyň işgärleri ýolbaşçylaryň avans almak üçin 50 manat tawşyrmak baradaky bir kanun talabyny ýerine ýetirende bolsalar, özleriniň kanun esasynda gadanan pullaryny şindi hem almadylar. Olara aýlygyň gijikmeginiň sebäbini düşündirmeden pul ýok garaşyň diýip jogap berýärler diýip Adatlyň habarçysy habar berdi. Onuň sözlerine görä talap edilen 50 manady tölemek üçin köp işgär talap edilýän möçürdäki pulu geljekki aýlygyň hasabyna kardaldy. Sebäbi köp adamda beýle serişde ýokdur. Şol bir wagtda işgärlere tölen 50 manatlar üçin hiç ýyly kwitansiýa berilmedi. Şeýle-de Aşgabat Agysu döwlet kärhanasynyň işgärleriniň beren gürüňlerine salgylanyp Adatlyň habarçysy bu kärhanada edilýän eden etdilikler hakynda habar berdi. Öz esasy işlerinden başga ýöneki işgärleri jemaat hojalygynyň işgärleriniň işlerini ýerine ýetirmäge mejbur edýärler. Olar skwerleri arasalaýarlar, gonamçylyklara esewan edýärler, lagym ötüklerini tämizleýärler, emma bu işler üçin esasy aýlyklaryna goşmaça goşulmaýar. Egerde odallar şeýle ýowarlar diňe bayramçylyklara gawat geçirilen bolsa, soňky aýlarda şäheri mutuna arasalatmak işleri Aşgabat Agysynyň işgärleriniň içi ýanynyň gülküsini edip aýtmaklaryna görä günnelik işe öwrildi. Ýolbaşçylar ýuwaşlyk bilen bildirilýän garşylyga şäheri arasalamaly adam ýetenok diýip zoňtor jogap berýär diýip Azatlyň habarçysy Aşgabatyň işgärlerine salgylanyp habar berýär. Şeýle dol paýtagyt kärhanasynyň işgärleriniň eden etdilikli ulanylmagynyň diňe Aşgabatdaky gulçuluk dähmeti bilen çäklenmeýändigini, eýsem olary paýtagtdan daşardaky işlere hem ýygyderli iwerýändiklerini belleýär. Ahal welaýatynyň düýbüni tutmak dawaralarynyň öňü sirasynda Aşgabat Agysynyň işgärlerini günüzin gökde Petrawyna iwerip çaý nahardan geçen suwam bermän tutuş günläp territoriýany arasalatdylar. Hatda gije günni işleýän adamlar şol sanda akşamky smenada işleýän adamlary aýak üstünde zordan durýan hem bolsalar şol ýere alyp gitdiler. Açyk meýdanda hatda hajathana gitmäge de mümkinçilik bolmady. Adamlaryň gahary gelýär, emma açyk pikirini aýtmaga gorkýarlar. Sebäbi köpçüliklerin işsizlik we bahalaryň barha ýokurlanýan wagtynda işlerini ýitirmekden gorkýarlar diýip Azatlyň habarçysy gürrüň berýär. Emma Azatlyk bu barada häzirlikçe döwlet kärhanasynyň wekillerinden hiç ýür düşündiriş alyp bilmedi. Aşgabat Agysu kärhanasy apreliň başynda şäheriň ýaşaýjylaryna ölçeýjileri oturtmak we suw hemde lagym hyzmat üçin төлewleri wagtynda tölemek çağırşy bilen ýüzlendi. Bu çağırş merkezde çykýan Neytralny Türkmenistan gazetinde çap edildi. Ýurduň ýolbaşçylary ilata mut, suw, gaz we elektrik toguny bermegi ýatyrmak kararlaryny 2018-nji ýylyň sentýabrynda eglan etdiler. Türkmenistanda döwlet edaralarynyň işgärleriniň aýlyk haklaryndan tutum tutmak ýygyderli häsiýete eýe bolup durýar. Ýurtda ortaça aýlyk dollaryň resmi kursunda hasaplananda $228 golay pensiýa, $72 maýyplyk puly, $100-200 enelere çağı üçin berilýän kömek puly $40-90 aralygynda bolup durýar.